Wesile diýlip duran zat Kuranda lefz-i wesiläň özi iki ýerde geligli. Lefz-i wesile, el-wesile bir-ä aýy sepenç Sure-i Maidede geligli, bir-de aýy penja hafty Sure-i Esrada geligli. Bir musulman, hiç bir musulman wesiläni red edip bilmer. Çünki Kuranda gelen zat. Ki Allah tebarek we taala ýakynlamadan çürim wesile talap etmeklik hudy Kuranyň öz hokmy. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren erkekler, zenanalar, ittakullah, Allahdan gorkuň, webtegu ileýhil wesile, şu Allaha ýakynlamak üçin wesile talap ediň. Biz wesile Kuranyň özünde gelipdir. Onam äsli wesile näme? Imanyň wesile etmeli. Kuranda imany wesile etmeklik gerekli. Rabbana amanna, ýa Rabbi Allah biz iman getirdik, şu iman şu. Imanyň näme diýip Rabbana doga etýäň. Amanna iman getirdik. Imanyň wesile etýäň. Oňam näme etmeli? Fagfir lana zunubana günälerimizi bagyşla. Allah diýip çagyrýaň, arada imanyňa wesile etýärsiň, otamda Hudaý taala doga etýär. Imana wesile. Ol amaly salahany wesile etmeklik ba. Allah falan işi senden şim etdim. Meň palan muşkilimi hal et. Ýa Alla diýip ýalbarýaň, ara eden işiňi wesile etýäň, soram diýen ýene doga etýärsiň. Şuňa diýeli wesile. Indi ondan bärde sen şu wagt indi bir galat wesile bar da sen şamany biz şu gün de bir Hudaýyň bendesiniň iki nefer bolup geldi-de hüjre ki biz diýe wesile edip çagyrýas diýdi. Wesile bilýär. Sen bir-birini wesile etmeýäň sen diýe. Men wesile edeniň aýby ýok. Biri-birini wesile etjek bolsaň ki saňa doga etsin, Şoň näçe tane şerti bar? Awala şu tarap musulman bolmaly. Kafirden doga islemeklik. Ve ma duaul kafirin illa fi zalal. Kafir Allah'ın düşmany. Zalika adaullah. Allah'ın düşmany olara. Bir kafire baryp doga et diýip aýtsaň maňa, bular öz hiç zat boljak zat. Ikilenjiden ne? Şol sen baryp doga et diýen adamyň haýy zende bolmaly, diri bolmaly seň ýanynda. Diri bolmaly we seň ýanynda bolmaly özde. Sen şu wagt men oturan ýerimden kümmetden birini çagyrsam, Palany-eý! Gawumy hal-ahwal, fal şeý diýip çagyrsam, indi zat dilemek gerekkä. Hemme kişi näme diýerdi? Däli diýipdir palany diýerdi. Kimi çagyrýaň? Kümmetde birini çagyrýaň. Habary ýok senden. Pes, ikilenji mertebe musulman bolan sonra haýýu zende, ýanyňda bolmaly şo. Senden habary bolmaly. Seniň sesiň zadyň eşidip bilmeli. Şoň biri seň ýanyňda bolsun, ker bolsun-da. Sen şoňa bar palan zat et diýip aýt. Ola eşdenak. Sen näce işini dogrulamaly? Pes musulman bolmaly, haýy zende, sen bara görüp duran bolmaly, ýanyňda bolmaly, eşidýän de bolmaly özi. Gulagy ker bolmasyn ýa beter daş bolmasyn da, senden habary ýok, sen çagyranyň bilen saňa wesile bolup başarjak ki. Ikilenji, soňram da dördünjiden ne? Sen şu isleýän zadyň şoň elinden gelýän zat bolmaly. Sen bar şo dükdere baryp da, aý dükder maňa iki däne göz ber diýseň, men seni wesile etýän. Dükderiň, dükder öz gözüni saklap bilenak. Saňa göz nirden bermeli? Agaý dükder maňa ogul ber. Sen maňa gyz ber, he? Dükderiň elinden gelýän zat däl o. Hiç kimden elinden gelýän zat däl. Osam şol wesile eger şu suratynda bagan musulman bolsa, ýanyňda bolsa, eşidip duran bolsa, elinden ne bar ahim gelýän zat bolsa, Onda şu suratyny götüren aýby ýok. Ulakam müşkili ki, şu öwülýalary ölüp giden adamy çagyrmaly näme diýip, habary ýok-da. Zaty ki Allah tebarek we taala Kuranda özüni tarif etýär. Ma yekunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Siz üç bolup gulak goşup pyşyr-pyşyr kepleşýän nädersiňiz? Illa huwa rabi'uhum. Meger Allah şol zatyň dördünjiňiz men diýär. Wa la hamsatin illa huwa sadisuhum. Bäş bolup gulakga düşüp gepleşýän nädersiňiz? Illa huwa sadisuhum. Meger Allah siziň altynjyňyz. Wa la adna min zalik ondan az wa la ekser minden kän. Wa huwa ma'akum eýnema kanu. Şol Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz. Şeýle bir Hudaý ki hemme ýerde ba, zaty ki gudraty bilen hemme ýerde aşykar. Sen näme pormy şoňa aýtjak ki o barada kim baryp başga birine aýtsyn. Ol eşidip dur ola. Eşidip durana näme pormy sen arasy tutmaly? Eşidip durana sen näce arasy tutmaly? Ştaty ýalňyş musulman dogan. Habarsyz, habarsyzlary wesile tutmaklyk gaty bir ýalňyş.